Dinsiz getdi bir ağam, dinsiz getdi. Bir ret azan şakırmay, ünsüz getdi. Türtünüktep jürdüdi tirşilikde, ahir etim oylamay, muңsuz getdi. Belkim köşbes köngülden, közden getdi. Jürt aytkan жылы жумсақ сөзбен getdi. Ataq abroy, mal mülük jinap edi. Bäri galyp, qos qulaş gözben getdi. Jayaw getdi. Kölügün menbey getdi. Medalyanyň birinde ilmey getdi. Münkir nängir qoýatyn üç sıraqdy. Eň bolmasa bireýin bilmey getdi. Altın basın Allah'a imey getdi. Şarigattyň şartlaryny süýmey getdi. Tım bolmasa jumada Rabbys üçin jay namazga maňdaýy timey getdi. Buyruguna Täňirdiň könbey getdi. Körden soňgy ömürge senbey getdi. Kökreginin Darwin men Lenin jakkan ateistik alawy sönbey getdi. Külüp gelgen küneden kaçbay getdi. Molda aytkan sözge kulak asbay getdi. Qos dünýelik baxt ben kavuşturar Kur'an Kerim paragyn aşbay getdi. Jüregine siňirmey iman nurun, igiliksiz galymdan jigan bilim teresinde terk etken ayatlardy jatyr ogan bagışlap iman nurun ne payda?